Azerbaycan hava yollarının değişi yolcu uçurunun Qazaqstanın Aktau şäherine helakçylyga uçurmagyndan soňra Türkmenistanlar Azerbaycan halkyna duýgudaşlyk bildirýärler we agyr adam ýetkilerini getiren bu tragediýanyň halkara derejesine seljirilmeginiň möhümdigini nyktaýarlar. Baku Grozny gatnagyna amala aşyrýan uçur 25-nji dekabrda ugruny üýtgetmäge mejbur bolup Qazaqstanyň Aktau halkara howa mendiline 3 kilometr galyny 67 ýolagçy we ekipaj agdalary bilen betbaçylyga uçurady. Helakçylykda 38 adam wepat boldy. Azerbaycan resmileri helakçylygyň ýa bu uçurun Rus howa hüjümlerinden gorunuş ulgamlar tarapyndan urulan bolmak ähtimallygynyň ýokary bolanyny aýtdylar. Kremlin beýanatyna görä Rus prezident Vladimir Putin 28-nji dekabrda Azeri kardeşi İlham Aliyev bilen geçiren telefon töhbet döşügini pajgaly waka boýunça ötünç sorapdyr. Ýöne uçur helakçylygy bilen bagly Rus jogapkärçiligini dolu boyun almandyr. Ol wakanyň bolan wagtyna Rus howa gorunuş ulgamlarynyň işçiň bolanyny aýdypdyr. Aliyev 29-nji dekabrda döwlet telewizioniýetinden çykyşyna Rus tarapynyň bu meseleni basyr ýüztür etmek isleýändigini, helakçylyk terörli Russiýanyň Azerbaýjanyň ötünç sorum boldugyny hem de muny jemgyýetçilige ýetirmeligini aýtdy. Ol bu uçurun bilkaslaýyn urulmanyny hem belledi. Türkmenistanyň prezident Serdar Berdimuhammedow 25-nji dekabrda köp sanly adam pidalaryny we şikayet etmeleri getiren helakçylyk terörli Azeri kardeşine gynanç hatyny berdi. Munyň ýa-da 27-nji dekabrda Türkmenistanyň daşary işler ministriniň orunmasary hem Azerbaýjanyň Aşgabatdaky elçixanasyna baryp bu münasibetde döredilen hatyry kitabyna ýazgy galdyrdy. Şondan bir gün soňra 28-nji dekabrda Türkmenistan aviakompaniyasy hem 30-njy dekabr 31-nji ýanwar aralygyna 30 gün möhlet bilen Aşgabat, Moskwa, Aşgabat uçur gatnagyny ýatyrdy. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurulmdaş bolan Türkmenistanly harbylar uçur helakçylygine Russiýanyň Ukraina garşy alyp barýan sebäpsiz uruşynyň bir netijet hökmüne garaýanlyklaryny aýdýarlar. Bu hereketlerin gözbaşy 2020-nji ýylyň 24-nji fevralynda başlanan adalatsyz we rehimsiz uruşda ýatyr. Azerbaýjan, Özbekistan ýa-da Türkmenistan ýaly ýurtlar sol aýlygyn senaýaty ýazgyrmagy özlerinde güç tapmadylar. Diýip bir harby serkerde Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurulmdaşlykda aýtdy. Türkmenistan uçur helakçylygynyň soňra Russiýada Çeçen resmileriniň Azerbaýjan tarapynyň sözlerine birnäçe günä piçili jogap ýa-da tesbir berip bilmezligini, Moskwanyň endige öwrülen hiç günäni boyun almazlyk taktikasyny görýärler diýip synçylar aýdýar. Türkmenler agyr unda özleriniň dogonlyk Azerbaýjan halky bilen biledigini nyktaýarlar. Diýip Azatlyk radiosynyň habarçylary türkmen dili sosial media ulanyjylaryna salgylanyar. Balkan welaýatyna habarçymyz ýerli ýaşaýjylaryň arasyna habaryň ýakatyny bolup geçen soňky wakalar boýunça alınıp barlayan pikir alışmalary barada habar berýär. Günwatar sebäpde möhüm maslahatlaşmalary goşulýan adamlar Azeri uçurunyň gydanyň resmi däligiňiň geçirilýän gününi 25-nji dekabrda ýykylmagyny özleriniň tötäni kökmüne garamaýanlyklaryny aýdýarlar. Ýa-da garaşy döwletleriň arkalaşygyna agza ýurtlaryň döwlet ýol başçylary 25-nji dekabrda Sankt-Peterburgda resmi däl formatda duşuşdular. Azeri prezident pajgaly waka sebäpli ýygyny taşlap derhal ýurda dolany. Bir näçe Balkanda ýaşaýjy helakçylygyň ýa-da Türkmenistan aviakompaniýasynyň Moskwa ugru boýunça uçur gatnawlaryny ýatyrmagyny da özleriniň oňyň baha berýänliklaryny aýdýarlar. Uçarlaryň ýatyrylmagy Azeri doganlarymyza bildirilýän raýdaşlygyň alamaty boldy. Diýip bir Balkanda ýaşaýjy aýdýar. Prezident dogry karar kabul etdi. Bu elbetde Putiniň ýa-da Kadyrowyň göwnüne yaraman biler. Ýöne Türkiýe döwletleriň arasynda Türkmen prezidentiniň uçuşlary toktatmagy Azerbaýjan üçin syýasy goldaw bolandyr diýip pikir edýärin. Diýip ýerli ýaşaýjy aýdýar. Uçur helakçylygynyň soňra Türkmenistan aviakompaniýasy bilen bir hatarda Qazaqstanyň Qazaq Air kompaniýasy 27-nji ýanwar üçin Astana Yekaterinburg Birleşen Arap Emirlikleriniň Fly Dubai kompaniýasy uçuş howpsuzlygy bilen bagly aladalar we force majeure sebäpli 5-nji ýanwar üçin Dubai Sochi hem de Dubai mineral suw uçuşlaryny ýatyrdy. Israýlyň El Al howa ýollary kompaniýasy hem Moskwa uçuşlaryny ýatyrdy. Türkmenistan aviakompaniýasy mundan şu ýylyň iýun aýyna Kazan ugru boýunça awgust Moskwa ugru boýunça uçur gatnawlaryny togtadypdy. Wagtlaryň togtadylan gatnawlar oktyabr aýyna gaýtadan dikeldilipdi. Türkmenistan uçur helakçylygynyň başga da Russiýa Federasiýasynyň Çeçenistan Respublikasynyň prezidenti Ramzan Kadyrowyň özbek resmilerine atýan haýwatlaryny hem ýazgaryp çykyş edýärler. Çeçenistanyň diktatory Kadyrow Özbekistanyň döwlet emirlerleriniň janyny kastetmekde iki çeçeniň guman edilmegini ýazgaryp Özbekistany baş etmäge başlady. Orsiýetiň regional dolanyrjysynyň türkmen halky üçin iň ýakyn we gardaş ülke hesaplanýan Özbekistana garşy agressiw çykyşlary paýtagtly ençeme ýaşaýjyda. Şol sanyna harby urlukçylaryň hemde telekeçileriň arasynda uly nägilelik döretdi. Diýip synçylar aýdýar. Kadyrow inni diňe Orsiýetiň çägine öz diýdim zorlugyny görkezmän, hem öz başdak döwletiň Özbekistanyň resmilerine we ýaşaýjylaryna garşy hem haýbat atmalara başlady.
diýip bir harwgurlyk çaýdýar. Ýa-da 26 oktýabrda Daşkentde Özbek resmisi Komil Alamjonowyň minip barýan ulagyny näwelli adamlar tarapyndan hüjüm edildi. Özbek prokuraturasy hüjümçileriň arasyna iki Çeçenistanyň hem bolanyny aýtdy we Özbekistan olar boýunça Interpoluň üstü bilen gözlegi işlerine girişdi. Munyň ýa-ni Kadyrov ýa-da Telegram hasabyna beýanat çap edip Özbek resmilerini haýbat atdy we olara pidatramazlygy ündedi. Bu haýbat türkmen ulujlarynyň arasyna hem garşylyk töretdi. Helakçylyga uçuran Azerbaýjan uçury Bakudan Çeçenistanyň paýtagty Grozny şäherine barýardy. Ýöne uçuryň resmi maglumatlaryna görä ömürlük howa sebäpli ne Grozny howa mendiline ne de onuň golaýyna ýerleşen Makhachkala aeroportuny gonmany ruhsat berilipdir. Şeýlelikde uçur Hazar deňiziniň beýleki ýakasyna uçup Aktau şäheriniň halkara howa mendiline 3 kilometr galyny helak boldy. Rus resmileri bu helakçylygy ilki başda guşlaryň soňra bolsa uçuryň bortundaky kislorod gaplarynyň partlamanynyň sebäp bolanyny öňe sürdiler. İlham Aliýew özüniň Heydar Aliýew halkara howa mendiline döwlet telewizionynyň toraglaryna beren jogabyny ilkinji 3 günü Russiýadan bolgusyz gurrunlardan başga zat eşitmedik diýdi. Aşgabatyň ýaşaýjylaryndan täze-ýyly giýjesi öýlerinden çykmazlyk we çağalaryny çykarmazlyk talap edilýär. 31-nji dekabr giýjesinden 1-nji ýanwara geçen giýje öýlerinde bolmak talaby ilata edara kärhanalaryň üstü bilen şeýlede şäher polisiýa işgärleriniň öýme-öý aýlanyp berýän duýduruşlarynyň üstü bilen ýetirilýär. Azatlyň paýtagtdaky çeşmelerine görä Aşgabatyň etrap polisiýa işgärleri öýme-öý aýlanyp hojalyklaryň maşgala başlaryndan täze-ýyl giýjesinde çağalarynyň öýden daşary çykmajagy we olaryň topar bolup köçelerde gedelenç etmejegi barada dil hatyny ýazmagy talap edýärler. Enatalaryň ýazmaly bolýan dil hatynda pirotexniki serişdeleriň atylmajakdygy, partlaýjy serişdeleriň we bengal şemleriniň ýakylmajagy barada aýdylýar. Şu günler paýtagtyň köçelerinde nowatçylyk edýän polisiýa işgärleriniň sany hem köpeldi. Aşgabatyň köçelerinde gözegçilik edýän polisiýanyň düzbünde vilayetlerden getirilen polisiýa işgärleriniň ençemeti bar. Çeşmeler bayramçylyk günlerinde paýtagty gözegçilik etmek üçin vilayetlerden iş sapary bilen ýüzlerçe polisiýa işgäriniň getirilendigini we olaryň tertip düzgüne gözegçilik edýänligini aýdýarlar. Azatlyk bilen anonimlik şertinde gürleşen paýtagtyň ýaşaýjylary bolsa, polisiýa işgärleriniň köçelerde raýatlara basyş görkezýänligini aýdýarlar. Häzir paýtagtyň köçelerinde ýaşaýjylardan polisiýa işgärleriniň sany köp görünýär. Olar ýa-da basyş görkezip çirim çekýänleri gözleýärler ýa-da köne egin eşikli adamlary görseler, olary polisiýa bölümine akdyp jerime salýarlar we gorkudýarlar, ruhy basyş edýärler. Diýip paýtagtyň ýaşaýjysy 30-njy dekabrda gurrun berdi. Paýtagtlylaryň ýene biri ýetgenjek çağalaryň polisiýanyň nyşanyna düşýänligini gurrun berdi. Polisiýa esasan ýaş ýetgenjekleriň topar bolup daşarda gezmekleriniň öňüni alýar. Olardan öýle-öýne dargamaklyk talap edilýär. Garşylyk görkezýän ýaşlary polisiýa bölümlerine eltip ruhu basyşa sebäp edýärler. Diýip Aşgabatly ýaşaýjy aýtdy. Türkmenistanda bayramçylygyň öň ýany gözegçilik çäreleri ýyllar boýy güýçlendirilýär. Soňky ýyllarda täze-ýyl bayramçylygyny bellemezlik talaby güýçlendi. Geçen ýyl hatda çağlar baglarynda bayramçylyk oturuluşyklary gadagan edilipdi. Iratyň bayramçylykda berk çäklendirmelere sebäp edilmeginiň sebäpleri resmi taýdan düşündirilmedi. Şol täze-ýyly bellemezlik duýduruşlary noýabr aýynda berilip başlandy. Aşgabatyň orta mekdeplerinde bilim resmileri okuwçylara öýlerinde we köçelerde täze-ýyl bayramyny bellemezligi tapşyryp, talaby berjay etmedik okuwçylaryň we olaryň enatalarynyň administrativ temmiýlere sebäp ediljekdigini duýdurdylar. Bu arada Azatlyk radiosynyň habarçysy 18-nji noýabrda paýtagtdan maglumat beripdi. Täze-ýyl bayramçylygynyň öň ýany ýurdun içindäki howa, demirýol we awtolog transportyna bilet satyn almakda kynçylyk göredi. Azatlyň habarçysy bayramçylyk günlerinde paýtagtyň we vilayetleriň arasynda gatnawyň janlanýanlygyny, adamlaryň başga vilayetlerdeäki dogan garyndaşlaryny görmäge howlugýanlygyny belledi. Şu sebäpden şu günler Türkmen Howa ýollary agentliginiň kassalarynda uly nowatlar saklanýar, emma köplenç bilet bolmaýar. Adamlar İrdandan bäsden Howa agentliginiň kassasynda nowaty durýarlar. Emma irden saat 9-da kassalar açylan badyna ýolugçylar içeri girip, vilayetlere uçur biletlerini soranlarında kassadaky işgärler peteklerin satylyp gutorandygyny aýdýarlar we online satyn almagy maslahat berýärler. Emma saýty online girmek ören kyn. Satyn almak üçin online tölegler hem geçmeýär. Diýip çeşme gurrun berdi. Türkmenistanda online hyzmatlary girdilýän hem bolsa ýurtdaky internetiň ören haýallygy ilatyň bu hyzmatlardan peýdalanmak mümkinçiligini çäklendirýär.
Aktam Ukraina 2,5 milyard dollarlyk kömek bukçasyny elan etdi we bu kömegin Kiyew häkimetlerine mümkin bolýança çalt getirilmek üçin tagalla etjekdigini wada berdi. Men öz administrasiýamda Ukraina mümkin bolýança köp we çalt kömek vermegi dowam etdirmek. Şol sany Abbasanyň könen jamlaryny Ukraina iyi vermek hemde olary söwüş meýdanyna çalt eltmek. Soňra bolsa Abbasanyň gorunç senagat bazasyny döwrewaplaşdyrmak we täze ýaraglar bilen doldurmak tawsyryklaryny berdim diýip işden gidýän prezident Joe Biden'in beýanatyny aýdylýar. Bu wada Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski Birleşen Ştatlaryň öz uruşa gaplanan ýurdunyň ýaragly güýçlerini gollamak üçin düýpli gollaw ukçalaryny öz synalýan möhüm kararlary elan etjekdigini aýdan wagtynyň ýa-da gawat geldi. Bilertir 30 dekabrda resmi bildirişe biziň eskerlerimiz üçin düýpli gollaw bukçalarynyň elan edilmegini garaşýar diýip Zelenski 29 dekabrda eden video beýanatyny aýtdy. Bu häzirki uruş ýyllaryna Ukrainany goramakda has köp iş bitirýän zatlaryň köpelmegi bolar. Bu frontdaky durnuklaşdyryş işini haýyl etmän gollaw bermeli. Hyzmatdaşlardan üpjünçülük näçe köp bolsa eskerlerimiziň jany hem şonça köp halat ediler diýip ol sözüniň üstüne getirdi. Zelenskiň aýdan sözleri Abbasy metbuatyna Washingtonyň Ukraina üçin täze 1 milyard dollarlykdan gowrak kömek ukçasyny taýýarlayan barada kawarlaryň çykan wagtyna gawat geldi. Bu ukçanyň prezident Joe Biden'in administrasiýasy döwrüne uğradylan iň soňky kömek bolmagy mümkin. Joe Biden saýlanan prezident Donald Trump'ın Kiyewi Russiýa bilen geçirilmeli parahatçylyk gepleşiklerini itermek üçin Ukraina berilýän ýara kömegini düýpli azaltmagynyň ýa-da kesmeginden howatyr edýänligini aýdypdy. Trump 20-nji ýanwarda işe başlar. Russiýa inni bir näçe hepde bäri front liniýalaryndaky Ukraina goşunlaryny ýa-da çekilmäge mejbur edýär we 29 dekabrda Pokrovski, Ukrainanyň Donetsk şäherindäki ýene bir möhüm şäheri ele geçirenligini öňe sürdi. Rus goşunlary günortadaky logistika merkezini tasdan ýok edilen strategik şäheri almak üçin kän ganly söwüş gurdy. Russiýanyň goranmak ministrligi öz güýçleriniň Pokrovskdan 16 kilometr günortada Novotroyska şäherini hem ele geçirenligini aýtdy. Ukraina goşuny Novotroyska barada ýöriýtelep düşündiriş bermedi. Ýöne Rus goşunlarynyň öz pozisiýalaryna 133 gezek hüjüm edenligini, ol hüjümleriň köpüsiniň Pokrovsk şäherinde bolanlygyny aýtdy. Analitikler Kreml güýçleriniň Kiyew güýçleri üçin strategik logistika merkezi bolan şäher wawatyny inniki adımlarynyň nähili boljakdygyny saklaýarlar. Uruşlary öwrenýän Abbasa instituty geolokasiýa maglumatlaryna sargylanyp Rus goşunynyň Donetsk we Dnipropetrovsk şäherleriniň serhedinden takminan 10 kilometr uzaklykda ýerleşýänligini aýtdy. Ukrainanyň öňkü harby serkerdesi Viktor Mujenko Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna beren interwýusynda Kiyew bilen Moskwanyň arasynda Ukrainanyň köp bölegini Russiýanyň gödäwçiligine galdyrýan islenlik ýaraşyk Kreml üçin ýeňiş bolar. Moskwanyň uruş üçin çykaran harajatlarynyň doly öwözini dolar diýdi. 2014-nji ýyldan 2019-njy ýyla çenli goşuna ýolbaşçylyk eden Mujenko Donetsk we Luhansk şäherleriniň Zaporizhia we Kherson şäherleriniň basylyp alynan ýerleri bilen ýagdaýyň diňe bir şäherleriň ýitirilmegi wagtynda däl. Eýsem Ukrainanyň terroristler bazasynyň ýartynyň ýitirilmegi wagtynda hem aýgatlylygyny aýtdy. Washingtondan geljek islenlik täze gollaw Ukrainanyň gorunmak ministri Rüstem Ömerowyň 29 dekabrdaýdan sözlerine görä Kiyew ýurdun gorunç senagatyny maliýeleşdirmek üçin Daniýadan, Fransiýadan we Litwadan alan goşmaça 150 milyon euro kömeginiň ýa-da geler. Bu serişdeler hususan raketalary, çuňur zarbalary urmak üçin zerur bolan artilleriýa enzamlaryny öndürmek üçin ulanlar diýip ol Facebook ýazgysyny aýtdy. Şu aralykda Germaniýanyň işden gidýän daşary işler ministri Annalena Baerbock Berlinne uruljak inniki hökümetiň Ukrainany Russiýa garşy alyp barýan gorunç uruşyny
terk etmegine garaşmaýanlygyny aýtdy. Germaniýanyň we Ýewropanyň howpsuzlygyna verilen hiç bir nemis hökümeti Ukraina halkyny terk etmedi diýip ol Bild gazetiniň 29 dekardaky sanyny çap edilen interwýusynda aýtdy. Germaniýa Russiýanyň 2022-nji ýylda başlan giňerimli soşunyň nowatdaky ýyl dönümünden bir gün soň 23 fevralda ses berer. Kansler Olaf Scholz'un ýolbaşçylygyndaky koalisiýa hökümeti geçen aý